Balkan welaýatynyň Balkanabar şäherine sürüjileri taýýarlaýan awtowulaw dolandyryş okuw mekdepleri aýalgylary okuwa kabul etmek boýunça täze çäklendirmeler bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Sürüjilik mekdepleri öňümüzdäki okuw tapgyryny ýaş senanlary okuwa kabul etmezlik boýunça özlerini transport we içeri işler idaralaryndan tawsyrygyn gelip gowuşanyny aýdýarlar. Täze görkezmelere laýyklykda sürüjilik şahadatnamasyny almagy hukugy bolan aýalgylaryň ýaş çäklendirmesi 41 ýaş hökmüne kesiplenipdir diýip bir awtomobil okuw mektebiniň resmisi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mundan öňki ýylyň başyna Azatlyk radiosynyň habarçylary içeri işler ministrliginiň ygtyýarly idaralarının 40 ýaşyny doldurmadyk aýalgylary sürüjilik şahadatnamasyny bermekden ýüz öwrýänliklerini habar berdiler. Balkan welaýatyna habarçymyz Sewitdäki sürüjilik mekdeplerine odarlar diňe 35 ýaşyny dolduran aýalgylaryň okuwa kabul edilmegine ruhsat berilendigini, ýöne noýabrda güýje girmegine garaşlayan täze tawşyryklaryň aýalgylaryň sürüjilik hukuklaryny hassa yaramazlaşdyrýanyny habar berýär. Sewit merkezindäki bir awtomobil okuw mektebiniň resmisi güýjki okuw mösüminde sentýabryň başyna ýekejede aýalgylaryň okuwa kabul edilmändigini aýdýar. Türkmenistana sürüjilik mektepleri ýylyň dowamyna 4 tapgyrda okuw türgünleşik kurslaryny guramalaşdyrýar. Aýalgylaryň ulug serişdelerini dolandyrmak hukuklaryna girdilýän nowatak çäklendirmeler awtowulaw sürmäge istek bildirýän zenanlarda garşylyk görýär. Aýalgylar täze karardan gatynýar ady. Diýip bir zenan maşgala Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Orta ýaşly beýleki bir zenan maşgala ýurtda aýalgylaryň hukuklarynyň şolsany ulug serişdelerini dolandyrmak hukuklarynyň basgylanmagyna garşylyk beýan etdi. Bu ýurtda zenan bolup dogulmak gaty kyn, gender deňligi asla ýok. Diýip orta ýaşly zenan aýtdy. Käbir türkmen zenanlary özleriniň Russiýa Birleşen Arap Emirlikleri ýaly daşary ýurt döwletlerine sürüjilik şahadatnamalaryny almagyň ugurlary bilen gyzyklanýanlyklaryny aýdýarlar. Ýurdun çägine Türkmenistanyň halkara şertnamalarynyň talaplaryna laýyk gelýän milli we halkara sürüjilik şahadatnamalary hereket edýär. Türkmenistan aýalgylaryň ulug serişdelerini dolandyrmak hukuklary köplençi dilden görkezme esasyna, kä halatlarda emeli döredilýän bürokratik kynçylyklar esasyna häkimetler tarapyndan ýergideli çäklendirilip gelinýär. Mundan öňki geçen ýylyň dekabrynda sürüjilik şahadatnamasyna ýüz tutulan aýalgylardan talap edilýän resmi namalaryň sany artdyryldy. Durmuşa çykan we edara karhanalarda işleýän aýalgylardan nikah şahadatnamasy we işleýän ýerlerinden häsiýetnama talap edilip başlandy. Türkmenistanyň kanunçylygy raýatlary gender tapawudyna garamazdan 18 ýaşda ulug dolandyrmagy ruhsat berýär. Şeýle-de ýurtda ulug serişdelerini dolandyrmagy hukuk almak üçin hünär synaklaryny tapşyrmagyň hemde sürüjilik şahadatnamasyny bermegiň tertibi türkmen hökümeti tarapyndan belenilýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň ministrleri kabineti ýol howpsuzlygy hakyna kabul edilen kanuny 18 ýaşyny dolduran ähli raýatlara ulug dolandyrmagy hukuk berilýändigine garamazdan sürüjilik şahadatnamasyny bermegiň tertibine üýtgetmeleri girdip bilýär. Türkmenistanyň hökümeti hutusan soňky ýyllarda aýalgylaryň hukuklaryny barha köp çäklendirmekde tanqid edilýär.